Iňňän gowşak azyk üpjünçiligi, hapaçylyk, ýaşaýyş şertleriň ýaramazlygy, gullukdaşlar hem ofiserler tarapyndan kemsitmelere we parahorluga sidebar edilmegi harbylaryň öz sözlerine görä şu günki türkmen goşunyndaky problemalaryň diňe käbirleridir. Türkmenistanyň ýaragly güýçleriniň maýor derejesindäki ofiser Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen söhbetdeş bolup, mardaky harby bölümleriniň birindäki ýagdaý barada gurrun berdi. Onuň sözlerine görä gulluk edýän bölüminde yaramaz azyk iň uly kynçylyklaryň biri bolup durýar. Goşunda ähli naharlary zaýalanan etden bişirýärler, etkerleri, Braziliýadan getirilen doň et bilen naharlaýarlar, harby bölümleri şonuň bilen öpçün edýärler. Şol eti näme dogry saklaýan bolmaklary mümkin, onuň ýakymsaz ýygy uzakdan duýulýar. Bu etden etkerleri hem palaw hem çorba hem de makaronyň gapdalyndan boglap berýärler, diýip habarçymaz ofiseriň aýdanlaryny gurrun berýär. Ofiseriň sözlerine görä etkerleri metke ýagy görmeýärler. Olara margarindan başga zat berilmeýär. İçmäge çay ýa-da ýandagy gaýnadyp çay edip berýärler. Öňler kakadylan meýwelerden kompot berýärler. Indi kompot ediňe arzu edämeli. Çay ýa-da ýandakdan gaýnadylan suw berýärler diýip ofiser gurrun berýär. Azatlyň habarçysy bilen söhbetdeş bolan ofiser esasy problemalaryň arasynda medisina hyzmatlarynyň aşy pesligini hem aýratyn belläp geçdi. Rotanyň medisina bölüminde ýagdaý iňňän gözgäni, dermanlary we ilkinji zerurlukdaky medisina serişdeleri ýok. Bar bolan ýeketek derman ýot. Ony kelle agyrdanam, aýakdaky giýjelekdenam we bedendäki dürli agyrlardanam ulanýarlar. Ketelen etkerler dermanlary öz hatawyna satyn almaly bolýarlar diýip Azatlyň gurrun döşäýtdi. Onuň sözlerine görä aktual problemalaryň ýene biri etkerleriň egin eşigine degişli. Giyimleri ýamap giymek adaty bir ýagdaýa öwrülipdir. Etkerlere berilýän giyimleriň hili örenpet, ony bir gezek ýuwanyňdan soň solýar, diýilerde hem beýleki ýerlerde ýyrtylýar, ýamap giýmeli bolýar. Etkerleriň gündeki giyimleri ýylda 2 gezek çalşyrylýar. Oňa çenli etkerler gulluk borçlaryny ýamalan giyimde berjä edýärler diýip Azatlyň söhbetdeş aýdýar. Üstesine türkmen harbysynyň sözlerine görä, Goşundaky gulluk şertleri ofiserler üçin hem amatly däl. Ofiserleriň ortaça aylygy 3000 manat, harbylaryň en çemeti kirin alynan jaýlarda ýaşaýarlar. Köp halatlarda harbylaryň maşgalalarynda diňe maşgala başy işleýär. Her aýda biz zordan gün görýäris. Köp ofiserler we kontrakt oýunçy gullukçylar kirin alan jaýlarda ýaşaýarlar. Olar jaý üçin iň azyndan 300-400 manat çykda jedýärler. Maşgalanyň adygy üçin 2000 manat gidýär diýip harby aýtdy. Onuň sözlerine görä käbirleri melleg işläp hem özleri üçin adyk geçişdirýärler.